tamaşaçylar, bu sürpriz. Yine mavi ekran arkaly bizi tomaşa diýen Jeyhun Production'yň muştoklary yine bugün bizem asuda toýly ýurdumyzda döreçilik toparmaz bilen bilelikde mübarek Peygamber ýaşyny toýlayan, ýagny Nazy Gylyçyk geňeçliginde bir sylaga sarpa eýe bolan Nepesklaryň agdy bir maşgalasyna, ýagny Gurbangaly agymyz şeýle-de Akçugul gelnejemiziň Peygamber ýaşyny gutlap barýar. Häzirki wagtda Russiýa Federasiýasyna iş saparyny dowam etdirýän Döwranyň adyndan gutlap barýar. Ine Jeyhunjanyň mehriban owadaşlary, mehriban käbetine, mehriban kyblasyna bir näçe dilegleri, bir näçe sowgatlary ýollady. Häzir nesip bolsa döreçilik toparmyz bilen bilelikde bararys. Gurbangaly agymyzy, Akçugul gelnejemizi mehriban perdendi Döwranyň adyndan şeýle-de Döwranyň mehriban maşgalasynyň adyndan gutluklar bilen, sowgatlar bilen begendirer. Elbetde näme, ählijämiz bilişmeli ýaly biziň halkymyz özüniň mehribanlaryny bir ýurtdaşynda bolsa-da bir edil ýanyna ýaly begendirmegi, gutlamagy hemmesem gowurýar. Ine munuň üçin bolsa size bu sürpriz hyzmaty uludan mümkinçilikler ötüp berdi. İstenlik wagty habarlaşyp bilerdiňiz, nähili gutluklar, nähili istenlik sowgatlary ýollajak bolsaňyz bu sürpriz hyzmaty siziň hyzmatyňyzda. Belirlenen salga, ýagny Gurbangaly agymyzyň Akçugul gelnejemiziň döwletli ojagyna, döwletli maşgalasyna gerilik ine bir näçe sowgatlar bilen häzir Gurbangaly agaň mehriban agtyklary bilen bilelikde ähli sowgatlar gowsurar. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar, hemmäňizem ine Gurbangaly agymyzyň Akgoýun toýunyna hoş gördük. Gurbangaly aga Akçugul gelneje gowmusyňyz, gowmy ýagdaýlaryňyz. Ine tuwalama adam ama kän eken bugün. Bizem näme? Bir näçe dilegler bilen, bir näçe sowgatlar bilen geldik. Ýagny Russiýa Federasiýasyna halal zähmet çekýän mehriban perdendiň bar eken. Mehriban ogluň adyndan ana tüýjülik tortum bar. Mehriban perdendiň Döwranyň şeýle-de Döwranyň agdy bir maşgalasynyň adyndan bir näçe sowgatlar bilen geldik. Allahjan ýaşyňyz uzak bolsun. Ne plan ýaşdy we öňün kelsekde Allahyň beren ýaşynda, ne agtyjaklaryňyzda, perdentleriňizde, ýyl günüňizde görelde bolup, ýörelge bolup halal bir gül oýnap ýaşamak nesip etsin. Allah zanna sowgatlarym toýa geýmek nesip etsin. Onda men gowşuran birinji bilen Akçugul gelnejemde gül şemeni, ne mehriban perdendiň maşgalasynyň adyndan ine ýaşlarymyzyň içmegi. Ene Gurbangaly. Toýuny aýtdym. Ene munam nesip bolsa özüňiz bir boş wagtyňyzy açyk görüp geýberýäň. Ene çağaçyly bir mutyl garaşyň. Men tüýjülik tortuny ikiňde de Allahjan üstüne de ak goýuna mene taýar soýup iýermeli pysak getirseňiz şu ýerde nesip bolsa. Şu ýere bir goýaly. Häzir tortiýal olsaň mehribanlar sizem sowgatlaryňyzy gatar-kaýyn gowsuryp bilersiňiz. Gurbangaly garrylyk duýulýarmy? Niye de qarılık? Ay tuvalama. Ya şunu diyeyim olsun ağam. Yüzüňizde tuvalama 20-18 berip dur häzirim. Yok 20 yaş 18 yaş berip dur. Tuvalama. Onu mehriban perdendiňizde sizem bir sag bolsun aýtyp beräň. Ýörenjan sag bol. Edene ümmetler ha. Oğlum sağ ol, Tanrı yalkasın. Toyda görüşürler. Duran, koydaşımın toyuna menem hayanına dun. Zaten ulan etin dam, uzak yaş verdiler, peygamber yaşlarım kutlu olsunlar Duran. Mamamcan yaşını duymasın babamcan. Yine şeyle güllere getirdin hemmemize de. Yaşını duymasın. Iner yükün çeken atam, nerden ömrü yollarımda, gayrat odun yakan atam, nurden ömrü yollarımda, Allah'dan son yaradan sen, halva kanat tereden sen, ak yollardan yöreden sen, versen ömrü yollarımda,
tasım çağlardığı sahi öğütlöngdün alyan payı şu gün ertir ömrüm boyu barsın ömür yollarımda Kakam yoluma yağtı ecemcan ömrümün batı olarım yerin tutmalı elimin tezi tahtı biri beder ömrümü biri beder böğünümü kakam mertlik mektebi ecem dünyamın gülü razı etsem kakamı razı etsem ecemi bolmalı bugün dünyada yaşan ömrümün kimi razı etsem kakamı razı etsem ecemi bolmalı bugün dünyada yaşan ömrümün kimi Kakam var, kanatım var, ecem var, zinatım var, mehir sevim önünde, eğitilme gımmatım var. Hak dilerim ayırma, şolorun doğasından, kanıp kanıp dem alsam, pekliğim kovasından. Razı etsem kakamı, razı etsem ecemi, bolmalı bugün dünyada yaşan ömrümün kimi razı etsem kakamı razı etsem ecemi bolmalı bugün dünyada yaşan ömrümün kimi razı etsem kakamı razı etsem ecemi bolmalı bugün dünyada yaşan ömrümün kimi razı etsem kakamı razı etsem ecemi bolmalı bugün dünyada yaşan ömrümün kimi Ine mehribanlar görüp duruşumuz ýaly Döwran Zanyň adyndan mehriban maşgalatynyň adyndan Gurban Geldi agamyzy Aksegül gelinejemizi kutladyk, sowgatlary gowşurdyk. Ine görüp durýar töweleme bir tohar märeke bir tohar adamlar üýüşipdir. Ne Döwran Zany birinji bilene Gurban Geldi adyndan Aksegül gelinejemizi adyndan ýa özlerim bir begenip tamagda olup aýdy bilmediler, minnetdarçylyk bildirýär. Ähli doganlarynyň adyndan, yegenleriniň adyndan, ähli mehribanlarynyň adyndan Döwran Zanyna minnetdarlyk bildirýär. Sagaman işlemegini, sagaman maşgalatyna gowuşmagyny tüýsürekden ardy edýär. Ine şeýle de şu pursatda şu dawra gatnaşýan toyda bilen Akgoýun toyuna gatnaşýan Gurban Geldi agamyzyň ähli agtyjaklary bar eken, şowlujaklary bar eken, oglanlary, gyýlary, ähli mehribanlarynyň adyndan bizem ýene bir gezek tüýsürekden gutlaýas. Allah'dan uzak ömür versin. Eksilmez avray, eksilmez döwlet versin. Onu mehribanlar bizi tomaş etmek dowam edin. Belki inniki sürpriz size varmak mümkün.